Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owazy teleýaýlymy öz işini sungat söhbetleşigi gepleşigi arkaly dowam edýär. Mehriban adamlar, biz bugünkü sungat söhbetleşigi aýdym taýda diýinçi gepleşigimizi Bahar Anaýewa bilen taýýarlamaklygy maksat edendir. Meňdär damar çeken bolsa, görüp durarmy meňi solsa, goç ýigitler känem bolsa, seçipler saýlanyň bardyr. Gol ýapansyň iýilleriňe, mertler çykar ýollaryňa, al türkmenim elleriňe, gelişýän dutaryň bardyr. Bahar, hoş gördük gepleşigimizi. Köp sağ bolun. Ene arkadagly watanmyzda toýlaň şowkuny biziň kalbymyzda aýratyn joşkun döredýär. Sebäbi her bir bellenilýän bayramçylygy biz teleýaýlym arkaly synedýär. Täze eserlerinizi owudan aýdymlary şeýlede şekilli aýdymlary halk köpçüligine ýygyderli ýerine ýetirip gelýär. Ejem öýüm, mehribayym, otyr onna herne barym. Wah, şeýle bir batly borun, ýoly düşsem ýyle sary. Aşkym tolkun tolkun olly, güneş ýüze ýalkym olly. Süýji sözüm halka dolly, ýoly düşüp ýyle sary. Senden aýyrmasyn takdir, sözlerim Bahar, siziň adyňyz Ören Owudan. Bahar pastynyň gözelligi bilen sadaşýa. Belkem bahar pastyna dünýä iýneniniz üçünçül ad taklandyr. Ýa ýalňyşýanmy? Men Thomas paslyna dünýä iýendim. Ýöne enem atam biziň öýümizde madama bahar bolsun dep adyma bahar takypdyrlar. Men muňa üçin diýseň begenýän, buýsanýan. Onu köpleriňem pikiri menki bilen gabat gelýänler. Bahar şu bahar pastyna doglanyňyňmy diýip soraýan ortalar. Elbetde gaty köp duş şeýlýär sora. Hergede sen doglanyňyň bahardadyr dep adymy şolar ýaly pikirde bolup şu wagt towar ýörüýte. Size berdik, inni iýleşlemizem gepleşigimiz bilen has açykdan aýdym bilendirler. Sana duşaran o günler pasly bahar ýazy maňa. Görüşdik kalkyp göwünler neçe görsem azy maňa. İçilipdi bize akbal iňir täsin duýguny. Arman başarmadyk saklap gelen temiz
Edidläyin gözlerine seredip, çıkarayın seni arşın dengine. Ele verip mehriban yarım, hen goşulu söýgüýümizin heňine. Sözläyin men yüregimden sazdırıp, ışgıma kararı beren gepleri. Yaz isläniň, ynhasaňa edidim söýgüýümizin yazılmaly depleri. Sahawatly ertirlere kol bulap, çözläyin edidim ışgın yumogyn. Saňa çenli ýoly ýalňyz geçipdim, mundan soňra gerek senin kömegin. Gıygırasım gelýär sesiyetdiginden, pynhan duýgymyzy älime ýaýyp. Dünýäni saňa del, seni bu dünýä deňäp ýaşaýakam arzuda gaýyp. Gel ededim, gutorman ka sabrymyz, yazmaly bolmaly söýgüň taryhyn, nesibesi goşan ykballar bilen, ýetireli ışgymyzyň tarypyn. Ömür dengdim dolu arman, yad yalını köyme üçün, gelenlerin muňa ahmal, diňe seni söýme üçün. Sallaryny daşadym men, ýollaryny ýörme üçün. Ýaşadym men, diňe seni söýme üçün. Çağı wagtlar bir ulalaň soň kim boljaklygyň özüň üçinem gyzykly ýöne herkil arzularym bolýar-da çağı wagtym. Elbette. Orta mekdep tamamlanyndan soň kär saýlamak siz üçin bir wada kynýarak boldymy? Yok Yakup, men kiçiligimden aýdym aýdýan. Entek çağlar bagyna gatnaýan wagtlarymam aýdyma hiňlenip, şu geçirilýän çärelerde, bayramçylyklarda ýörüte aýdyma aýtdyrýardylar. Soňra orta mektepde okap başlamda da ençeme çärelerde mydam aýdyma aýdýardym. Orta mektepde de iň ýakyn mugallimyň aýdym Aýdym bolanmy? Ha, elbette. Şu aýdym tapagyna da howlugýardym. Her hepde bir gün aýdym tapagy. Şu tapak iň gowy söýüp garaşýan tapaklamyň biridi. Ömrü boyu aýdym ýazyp geldim men. Asyl aýdym ýazmaklykdan iýermedim. Şygyrlamdan çemen baryn boğdum men, pikirlerimi çoğdamladım, düýürledim. Ömrü boyu aýdym ýazyp gezdim men. Wasp etdim watany, mehriban ýurdy. Hoş sözler bir sapaga düzdüm men, başarşymça. Şygyr binýadyn gurdum. Ömrü boyu aýdym ýazyp gezdim men. Ejem janyň hudysine eýledim. Belki gowy, belki goşok ýazdym men. Öz ýanymdan sözlüňdirini saýladym. Ömrü boyu aýdym ýazyp gezdim men. Joşup çykdym dağlaň gerşine. Ihlasmy aýdymlara berdim men. Çünki ajyp döwür aýdym durşuna. Sehirdin asuda, mehriban sen mehresin, gyýdyrymyň dünýäsi, edim sen ýakyn sen, tergelen duýgular, joşup akarýar, senin bilen bu ömrüm meni balta atar ýar. Heýjanyny sazanmy, bilmem nädenmi, bakabilmem gözlerime, elim ýüzi ýarynmy. Heýjanyny sazanmy, bilmem nädenmi, bakabilmem gözlerime, elim ýüzi ýarynmy. Men şu aýdym taza şeýle höwesim uludy, şol çağlykda eden arzumam şu gün gahrman arkadağımyzyň zamanasyna hasyl bolanyň üçin özümi diýseň bagtly saýan. Bagtly ömür üçün sawal arkada, ajab döwür üçün sawal arkada. Owadan döwrüň bagtlar aýatlary öz öňüne goýan maksadyna ýetip bilýär. Ähli adam öz öňüne belent maksat goýup önürjülükli zähmet çekip, ähli toýlara sowgatly barýarlar. Bu toýlara da sowgatly gelensiňiz, täze eserler döredýänsiňiz.
Elbette her bir bayramçylyga medeniýet sunuga diýişgärleri, aýdymçylar, sowgatly barýar. Şaly garaşdyrlygymyzyň 30 ýylligi uldan belenilje bayramçylyga watanymyzyň ösüşlerini wasp edýän aýdymlar bilen sowgatly geldim. Aydym tadyň hoşawadyň gudrety Jahana ýol salýar türkmen sungaty Milli miras nesillerin ak bagty Sagwalar kada Ajyp döwür üçün sagwalar kada Milli aýdymlar ýa bolmasa söýgü aýdymlar, döwrewap aýdymlar adamyň libasy bilenem sazlaşýar. Şekile düşürilip halk köpçüligine hödürlenen göwnüm atly aýdymyz adamlarda aýratyn duýguny döretdi. Göwnüm ejid göwnüm biçare keniz göwnüm Bu göwnüm keniz göwnüm toýdudur heniz göwnüm Şol göwnüm aýdym arada aýsam, ilki bilene elbette adamyň kalbyna bir öz ýüregine duýgulary bolýar. Millilige bolan Millilige bolan söýgü. Gahrman arkadağımız yurt başına gelenden soň biziň milliligimiz, milli däp desturlarymyz has hem özüň şuglasyny saçdy. Biz aýdymçylar hem şu biziň milliligimizi, gadymy däp desturlarymyzy bir şekile geçirip halka ýetirmekde uly mümkinçilikleri bar. Senden ayırmasın takdir Sözlerim söýgüme hakdyr Yine ince yıl çakdyr Toýdadyr heniz göwnüm Şeýle ajaýyp bir halkymyzyň ýüregine ornaýjak milli ähengde, milli aýdymlary, milli şekilli aýdymlary ýeközüň aýdymçy bolup döretmek mümkin näl. Hökman halipa da gerek, rejissörüň maslahaty gerek, şeýle de kompozitoriň, şahyryň maslahaty gerek, surata düşürýän oglalaryň öz pikiri gerek. Umuman maslahatlaşylyp ýerine ýetirilen zähmet hem elmydama kämil eser bolup döreýär. Şol göwnüm atly şekilli aýdyma tamaşa eden bolsaňyz, bäbejigin dünýä iňmegi, soňra şol gulpaklyja gyýyz bolup bir enesiniň öwüt ünnewlerini özüne siňdirip, soňra bolsa şol gulpaklyja gyýyzyň ulolup durmuş ýolyna gadam basmagy şu şekilli aýdymda görkezilýär. Bu göwnüm ejid göwnüm biçare keniz göwnüm Bu göwnüm keniz göwnüm toýdudur heniz göwnüm Bu göwnüm ejid göwnüm biçare keniz göwnüm Bu göwnüm keniz göwnüm toýdudur heniz göwnüm Dugtar saz guralym biziň kalbymyza, ganymyza, aňymyza mäkem ornuşyn. Siz özüňiz dugtar çal bilýäňizmi bahar? Edil dol derecede çalyp bilýän diýsem ýalňyş bolar. Ýöne şol dutary çalasym gelmek howesy diýsem uly şoň üçin elime alyp kakularyny çalyp bilýän. Kömüller sultany şirin sadyna Meniňem ýüregimi salsana bahşy Kömüller sultany şirin sadyna Meniňem ýüregimi salsana bahşy Bir sineden bolsaňyz bilmedim diýen şekilli aýdymda dutar çalýan ýerim bar. Şo saz bölegini öwrenip, şol bölejigini şekilli aýdymda özüm çalyp ýerine ýetirdim.
şol aýdym Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagulyewanyň sözlerine bolup, o wagtly bolup şekilli bolup halk köpçüligine ýetirliýär. Elbetde, şol aýdymam halipamyz Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagulyew bilen maslahatlaşyp Begenç Hojaýewiň sadyna döredildi. Ören täsirli boldy, tamaşaçylar tarapyndan bir söýgü bilen garşylananlar diýip umyd edýär. Yol aýra salsalaram, gylys sıyırıp kalsalaram, soğurup canım alsalaram, men seni söýmän bilmem. Yolu aýra salsalaram, gylys sıyırıp kalsalaram, soğurup canım alsalaram, men seni söýmän bilmedim. Yolu aýra salsalaram, gylys sıyırıp kalsalaram, soğurup canım alsalaram, men seni söýmän bilmedim. Ağıran daňlar görünýär, kuýaşdan öň örmek üçin elenýär, ýürek elenýär, diňe seni söýmek üçin. Küýsedim aýyň ýagtysyn, gara gözüň görülmek üçin, açdym dünýäniň gapysyn, diňe seni söýmek üçin. Ağaran daňlar berilýär, kuýaşdan öň örmek üçin, elenýär, ýürek elenýär, diňe seni söýmek üçin. Türkmeni wagt teleýaýlymyna ýörükde SMS arkaly halk köpçüligi bilen baglanyşykly bolan talaşykly gepleşikler halkymyza ýetirilýär. Şonda da tomoşaçylardan, muşdoklardan gelýän jaňlaň esasyna siziň aýdymyňyza ýaş estrada ýyllarlarymyzyň, halipalarymyzyň aýdymyna bolan islegler has ýokary. Sebäbi arkadagymyzyň saýasynda sany ulgamyň batly adamlary biziň ýurdumyza giňden dabarlanýar. Ne aydymam saýlap bilerseňiz ýeňiş bakmyny. Baharan aýwan bu aýdymyň birini ilk taşlamy çyna maskalany çynyrtyrmasyny haýyş etken. Öldümi yitirip, kalbim yitirip, yitirip ağamı, yitirip aklım. Ötlem duygularım teyinden, gül göwnüňe barýan ýodany tapdym. Ötlem duygularım teyinden, gül göwnüňe barýan ýodany tapdym. Elbetde biz gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen ýola goýulan sally ulgam arkaly kompozitorlarymyz bilen, halipalarymyz bilen habarlaşyp durýar, maslahat sorap durýar. Men köplenç Türkmenistanyň halk artisti halipamyz Jema Saparowa bilen telefon arkaly maslahat sorap durýan. Halipamyzdan bize özüniň bir bagşy kalbynden maslahatlaryny berip durýar. Arkadagym bir Jamal Tenmir Türkmen sunnatynyň bir halipasynyň diýilen günden soň medeniýet ulgamynyň bütün dörediciligi ýaşlar halipasyny näsek kakşyn şeýlerek ýazsak bir hili has bir gyzykly ileli berip işlenýärdi. Edir şonu ýalan men ýaşlary gaty köp dinleýär. Şol maslahatlardan peýdalanyp biz hem owadan döwrümizde owadan aýdymlar döredýär. Ihtiyarlık bir kararlık yurdumun hoş kademi, Türkmenistan parahatçılığım ve anansmağım vatanı, vatanı. Arkadağın sayısında, güllerin dağında, pasırda yar yaşıl tuğum bugün arşın denine. Arasılık şanı bilen 30 yıllık yanına, Türkmenistan parahatçılığım ve anansmağım vatanı, vatanı. Yerine ýetirýän aýdymlaňam döwür bilen sazlaşanyna, onu da joşkuny owaz bilen baglanşanyna aýratyn heňi döredýär. Siziň özüňizde de aýratyn duýgu döredýänler. Gül watanyň goýnuna diýip owaýdymyzama şol aýdymdan heňlenip berseňizdir bahar. Ulu höwes bilen Ýakup.
Sayrayar sayraq kuşlar gül vatanın koynuna, gül kıcoşar durmuşda gül vatanın koynuna. Oka öwrendirsin, sagdın durmuş yöresin, bağıt verirsin seresin gül vatanın koynuna. Gül vatanın, gül vatanın, gül vatanın koynuna. Bağıtlı biz, bağıtıyar biz, gül vatanın koynuna. Gül vatanım, gül vatanım, gül vatanım koynuna. Bağıtlı bir bahtiyar bir, gül vatanım koynuna. Gül vatanım, gül vatanım, gül vatanım koynuna. Bağıtlı bir bahtiyar bir, gül vatanım koynuna. Gül vatanım, gül vatanım, gül vatanım koynuna. Bağıtlı bir bahtiyar bir, gül vatanım koynuna. Bahar ene hinglenen ikengimiz yine owaz bilen baýlaşdy, aýdym bilen sazaşdy. Dowamynam söhbet bilen sowallar bilen sazaşdyrdyk. Her bir çağalar wagynda çağalaram ýa bolmasa orta mektebinde bilim alýan okuwçylarym sugurat sapagyna ejelerine bolan täsirli suguratlar çekip sowgat edýärler. Çağalykda da halaýadyňyz şu sugurat çekmegi. Hawa men surat çekme gatga berýän. Okuwdan daşary surat gurnagyna da gatnadym. Mulayim ellerin başımda koyup, taşlarım tepelap daranda ece. Nurana kesfinden kanadım doyup, mehirli yılgırıp karanga ece, mehirli yılgırıp karanga ece. Bahar pasla çemen mogdum, güýüz gelenimi ýyw getirdim. Noğuluna bat paýyň moýdum, alaýsyna ejejan, halbyna mehir gatylan, tylla güýden durky tutulan, ýüzüne mehir nury sepilen ejemjan. Yürek ayetip yıllar aylan yar, perdentlerin tağılıktan taylan yar. Senin fücudin bolup yanlan yar, fekir bilbil serin fayrana ece, fekir bilbil serin fayrana ece. Zenan maşgala mahsus häsiýetleň biri keşde çekmek, gaýma gaýamak, bir köýnek tikinmek. Qadimiyetden mer dowam edip gelýär. Elbetde. Bizim kiçi wagtymyz, çağa wagtlarymyz enimiziň, ejemiziň ýanyna şolaň edýän işine seredip, şolara bolan höwesimiz bardy. Soraýardyk, köp sowallar berýärdik bilesigeljilik bilen. Eje bu keşde nähili edilýär, köýnek tikinde nähili dikinmeli. Şol ýöreligleri häzirem dowam edip geýýän milli libaslarymı özüm dikýän. Nagşylarynam deňduş joralarymyz, boýdaşlarymyz bilen maslahatlaşyp özümiz döredýär. Milli mirasymyz, ruhy baýlamyz, el hünäri ilgeder. Hünärim bar, hormatym bar. Akıl yaşıl moncuk, akıl yaşıl moncuk, akıl yaşıl moncuk, akıl yaşıl moncuk. Aylaksam bu iyice, pınhan arzular fücer. Aylaksam bu iyice, pınhan arzular fücer. Yarın mehrini küyser, kıyılar atarlar bize. Yarın mehrini küyser, kıyılar atarlar bize. Akıl yaşıl moncuk, şatlanyan gönlüm coşup. Akıl yaşıl moncuk, şatlanyan gönlüm coşup. Kıyılar atarlar bize, yüreğimiz coşup coşup. Kıyılar atarlar bize, yüreğimiz coşup coşup. Dabaralanýan ýylymyz Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýyly. Şu ýylmyzda da eýen bir näçe şahatlykly wakalar, dabaraly pursatlar biziň dünýämizde düşlenýär. Odan döwrüň paýtagtyny görüp ýaş kalbyň hasam joşguna beslenýänler.
Elbette Yakup. Bizim arka dağlı vatanımızın oğudan payitağıtını görmeyene göz gerek, vasp etmeyene söz gerek. Gün-günden gözelliğe beslenýän ak mermerden payitağıtımız toy bilen, şatlyk bilen, dabara bilen her günni ul ruh bilentige besleýär. Tanmın yüreği mermer paytağıtım Bağtıyarlık yalkımı sen aşgavat Kökü çeşme yetin dostluk daraltım Bağtıyarlık yalkımı sen aşgavat Gül boynuma bahar düşen gül bilin Vaspın idiye sayrak şirin dil bilen Tariha adını yad yasir bilen Bağtıyarlık yalkımı sen aşgavat Häzir küller aşga şäherimizde, sinedemizde, işe baramyzda ýa-da işden gaýdanmyzda owadan gözellikler kalbymyzy has hem joşdurýar. Sunugat adamlarına aýratyn bir sunugat eseri bolup ilham çeşmesi bolýar da Elbette, paýtagtyň gözeligi. üýtgeşik täsir edýär. Şehirim aklygyna sarpam bar Diýdesine baht görünen ertem bar Seni beýge galan hak mertebem bar Ho bagtyarlyk yalkymy sen aşgabat Aşgabadım Aziýanyň merjeni Yalkym saçýar ağamy sen mermeri Bir tarap diýaryň ajyp merkezi Bagtyarlyk yalkymy sen aşgabat Şan şöhratyň çeşmedin soğupdur Türkmenistan gucagyna sygypdur Aldymyzda güneş bolup doğupdur Bagtyarlyk yalkymy sen aşgabat Sil siralydyr sağ sollaryň Dünýä ýetýär zemin asman ýollaryň Senne bagtyn görýär iziz illerim Bagtyarlyk yalkymy sen aşgabat Şu ýyl şaly garaşdyrmyzyň 30 ýylligi uldan beleniljek. Biz medeniýet sunugat işgärleri uly taýlyk bilen barýas. Garaşdyrlyk ýyllaryna gazanylan üstünliklerimizi wasp edýän aýdymlar işleýär. Şekilli aýdymlarymyzy, täsirli owazlarymyzy bayramçylyk gününe halk köpçüligine ýetirer. Nesip bolsa şol täze owazlara, täze eserlere bizim uly sabırsyzlyk bilen höwes bilen garaşýar. Gelecekde de şol owazlary, şol mukamlary täsirli edip kämil eser edip halkymyza ýetirmekde çekçek rahmetiňizi üstünlük arzu edýär. Köp sağ olun. Ýigir watan garaşdyryk sanyň bar Ak bakly dünýä kuşan edin arkadağım var Watan ýigir watan garaşdyryk sanyň bar Ak bakly dünýä kuşan edin arkadağım var Size in aýratyn sowalymyz. Döredüçilik ýoluňyzda da, durmuş ýoluňyzda da utuşly taraplara kän bolanlar bakar size. Elbette Yakup, men onu uly büýüsançydan aýdyp biljek. Gahrman arkadağımyzyň saýasyny, şeýle ajaýyp döwrümizde bir aýdymçy bolup, öz ýürek büýüsançlarymyzy aýdyma geçirip, halk köpçüligine ýetirip, halkymyzyň söýgüsini gazanmak, owadan döwrümizde geçirilýän döwlet derejesindäki konsertlarda, uly sahnalarda aýdym aýtmagymyň özi hem men üçin ullakan bagyt. Şeýle bagtda eýeden gahrman arkadağımyzyň saýasyna biz ýene geljekde döredöres aýdym aýdarys. Arkadağly watanım bolýurdum Gülistan Parahatlyk mekany betarap Türkmenistan Ya gülde açylyň adyň dillerde desan Dostaglyk bysancym betarap Türkmenistan Ýene bir döredüçilik ýolumdaky uly utuşlarymyň birini büýsançydan aýdyp biljek. 2009-njy ýylda Ýanglan diýarym telewäsleşiginiň ýeňijisi bolup, gahrman arkadağımyzyň şaher paýyna münasip boldum. Man bolup gelene bu bir cennetin alır Kadır gedin çölünde büktüklep dirin gedir Şondan soň kalbymda aýdym saza bolan höwes has hem artdy. Bu höwesim bolsa meni
Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Serpay dörejçilik toparına işe getirdi. Bir kararlı qaq dengine yüdüp yer. Giň hadyryň kinarına gulaklap, köňüller sanına aýdym düdüp yer. Şol ýerde halipamyz Türkmenistanyň sunugatda at gazanan işgäri Murat Geldi Bayramerdiýew maňa uly gollaw berdi. Serpay dörejçilik topary bilen bir näçe döwlet çärelerinde çykyş etdik. Arkadagymyzyň tagallasy bilen dünýä ýurtlaryna da biz özümiziň sunugatymyzy görkezmek üçin uly mümkinçilikler döredildi. Her günümiz toý bilen, bayram bilen, şatlykly wakalar bilen geçýär. Anha öňümizde hem şaly garaşdyrmyzyň hem 30 ýylligi ýetip gelýär. Şeýle ajaýyp bayramçylyklaryň köp bolmagy biziň kalbymyzda şatlyk döredýär. Gelecekde de bir täze şekilli aýdymlary, söýgü aýdymlaryny halkymyza ýetirmegi meýilleşdirýär. Saňary saňary seslenir döwmelerim ýar ýar. Ýara seýle çalyrar selpelerim ýar ýar. Ulowanyň gaýrasy baglymydyr ýar ýar. Ýigitleriniň ýüregi daglymydyr ýar ýar. Hay hay haýylyň toýdur bugün ýar ýar. Toýa gelen göneller agma kakar ýar ýar. Lowrudy tyýalysyn biledimin ýar ýar. Käkillerime ýaraşyk çekeligim ýar ýar. Gaýdwly diýmelaýym seher ýeli ýar ýar. Solma bersin alaýym göwün gülü ýar ýar. Hay hay haýylyň toýdur bugün ýar ýar. Toýa gelen göneller agma kakar ýar ýar. Köp sag bolun bakar. Gelecekde de täze dörejçik aýdymlaryňyza garaşýar. Madamy dörejçilik elemine size üstünlik ýar bolsun diýär. Janyňyz sag bolsun, görjüňiz gowy bolsun. Köp sag bolun. Sağ olun. Bizi ýylgyran ýyllaryň gojagynda ýaşadýan gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömür uzak bolsun. Arkadagyň saýasyna, kullerin daňyna, hasyrda ýar ýaşyl tuğum bugün arşyň deňine. Arasylyk şany bilen 30 ýyllyk ýaňyna, Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany, watany. Watan ýigit watan, arasylyk şanyň bar, ak batyly dünýä buşan ýerin arkadagym bar. Watan ýigit watan, arasylyk şanyň bar, ak batyly dünýä buşan ýerin arkadagym bar. Hormatly adamlar, bizi toýly günlere, bagtly günlere ýetiren gahrman arkadagymyzyň jany sag, işler rowaç bolsun. Hormatly adamlar, şeýle ýaxşy arzu umytlar size ýollap, buňky sunugat söhbetdeşlik atly gepleşigimiz jemleýär. Gepleşigimiziň ilk sanyna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.